Adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki Fondy Türkiýede 5 ay mundan öň getirim edilen türkmen aktivisti Aleşer Sahatowyň ykbalyna degişli täze maglumat çap etdi. Guramanyň habar bermegine görä Ankaranyň 26-njy administrativ sudynyň kararynda Sahatowdan çäklendirici G82 kodunyň aýrylandygy tasdiklanypdyr. Sudyň 2025-nji ýylyň 24-nji noýabrynda kabul eden kararynda şeýle diýilýär. Berilen resmi namalardan ma'lum bolýarly Türkiýanyň Milli Aňtaw Gullugynyň 2025-nji ýylyň 22-nji iýulynda ýazan gizliň hatynyň esasynda ardatçy babatynda G82 çäklendirici kod aýrylypdyr diýilip Türkmen Helsinki Fondunyň 29-njy dekabrda çap eden maglumatynda aýdylýar. Jogap berici Türkiýanyň migrasiýa gullugy ol resmi namanyň goşurylandan soň 30 günüň dowamynda sudyň kararyndan Ankaranyň administrativ apelляsiýa sudyna şikayet edip biler diýilip kararda Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň bu işe seretmek bilen baglanşykly ähli kanuny çykdyjylar üçin jogapkärdik aýdylýar diýip maglumatda bellendi. Türkmen aktivisti Aleşer Sahatow apreliň aýagynda Türkiýede tutsak edilip anyk sebäbi düşündirilmezden deportasiýa merkezine yerleşdirilipdi. Türkmen Helsinki Fondy Aleşer Sahatowyň 2023-nji ýylyň 27-nji aprelinde halkara goragyny almak üçin ýüz tutanlygyny hem oňa G82 çäklendirici kody ýagny milli howpsuzlyga garşy hereketler bilen baglylykda ýurda hemişelik giriş gadaganlygynyň girdilenligini habar berdi. 24-nji ýyldan bäri Aleşer Sahatow we onuň bilen bile tutsak edilen türkmen aktivisti Abdullah Urusow direksiz ýitirim edildi. Görüşimiz ýaly Aleşer Sahatow G82 kodunyň girdilmegi, onuň halkara gorag statusundan mahrum edilmegi we deportasiýa merkezinde saklanmagy bir kanundy diýip Türkmen Helsinki Fondunyň wekili Anna Durdy Hajyýew Guramanyň 29-njy dekabrda çap eden maglumatynda belliýär. Şonuň üçin şu ýylyň oktyabr aýynda Warşawada geçirilen Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratiýa we adam hukuklary öňçü bürosynyň maslahatynda eden çykyşymda Türkiýanyň prezidenti Jenap Recep Tayyip Erdoğan'dan näme üçin öz ýurdunyň türkmen häkimetlerining bekanun hereketlerine çekilmegine ýol berýänligini soradym diýip Hajyýew Türkmen Helsinki Fondunyň Türkiýanyň resmi delegasiýasy bilen söhbetdeşliginde resmi namalary esaslanyp Türkiýedäki türkmen blogerleriniň başyna gelen wakalaryň jikme-jikliklerini görkezönligini gurrun berdi. Şeýle-de Türkmen Helsinki Fondunyň maglumatyna görä 2025-nji ýylyň 16-njy dekabrynda Edirne şäher prokuraturasy Aleşer Sahatow bilen Abdullah Urusowyň işleriniň gözden geçirilmegi üçin Sinop şäher prokuraturasyna iýerilmegini buýrupdyr. Kararda şeýle hem iki adamyň maglumat bazasynda 2025-nji ýylyň 24-nji iýulyndan bäri ýiten hökmünde hasap alynanlygy we Sinop Jemgyýetçilik howpsuzlygy bölümi tarapyndan gözlenýänligi aýdylýar. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary Türkiýede direksiz ýitirim edilen Sahatowyň we Urusowyň Türkmenistana deportasiýa edilen ýagdaýynda olara çynlyky howp awanýanlygyna aladylanma bildirip gelýärler. Human Rights Watch guramasy Sahatowyň we Urusowyň ýitirim bolmagynyň ýani 30-njy iýulda beýanat çap edip olaryň Türkmenistana alınıp gidilenligi hakykata laýyk bolsa bu Türkiýanyň öz üstüne alan halkara borçlaryny bozanlygyny aňladyr diýip ýazypdy. Guramanyň 10-njy dekabrda Adam hukuklary gününe gabatlap ýaýradan beýanatynda türkmen aktivistleriniň adalatsyz tutsaklykda galmagynyň dowam edýänligi nykdaldy. Dekabrın başında adam hukuklaryny goraýjy birnäçe halkara guramasy türkmen häkimetlerini delillendirilmedik aýyplamalaryň esasynda öz esasy hukuklaryny we azatlyklaryny parahatçylykly ulanandyklary üçin azatlykdan mahrum edilen raýatlary boşatmaga çağırdy. Adam hukuklary boýunça halkara hyzmatdaşlyk guramasy Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy, Türkmen News neşri we Norwegiýanyň Helsinki komiteti bilelikde eden şol çağırışynda Mansur Mengelow, Murat Düşemow, Aleşer Sahatow, Abdullah Urusow, Farhat Meymankuliýew, Mälik Berdi Allamradow, Saddam Gulamow ýaly aktivistleriň atlaryny agzady. Türkmen Helsinki Fondy Sahatowyň we Urusowyň ýagdaýy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň zorlukly ýitirim edilmeler boýunça komitetine arz etdi we onuň bu işe garamak üçin eden şikayaty kabul edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň ähli adamlary zorlukly ýitirim bolmakdan goramak baradaky jarnamasyna görä zorlukly ýitirim etmegiň islendik hereketi oňa sezebar edilen adamlary kanunyň goragyndan daşarda goýýar. Olar we olaryň maşgalalary agyr ejir çekýär we bu halkara hukugynyň bozulmagy bolup durýar. 39 ýaşly Sahatow Erkin Garaýyş YouTube kanalynda türkmen hökümetini tanqidlap çykyş edipdi we ýurtda polisiýa
opozisiýanyň edenetdiligi, korrupsiýa ýaly problemalary gozgapdy. Orusowyň TikTok blogunda we YouTube kanalynda türkmen raýatlary türkmen jemgyýetiniň derwayys meselelerini diskussiýa edipdi. Azatlygyň çeşmeleri Türkmen hökümetiniň ýangıç bahalaryny bellenen narhlarda saklamak siýasatynyň häzirden täze ýyly geçilmänkä petige diýrany meňzeýänligini habar berýärler. Ýatlasak, azatlyk geçen ay Türkmenistanyň Günnogor, Günorta we Günbatar sebitlerini, hususan Mar welaýatyny benzin we dizel gytçylygynyň has ýitileşenligini habar beripdi. Azatlygyň habarçysynyň 29 dekabrda ýyl çalışmasynyň öň yazmagyna görä, ýangıç goýucu beketler sarp edicilere goýberýän ýangıjy şu ýylyň başyndan bäri bellenen bahadan, görkezlen narhdan 1,5-2 gymmat bahadan näresmi ýagdaýda satýar. Azatlyk bu hili näresmi ýazgyda bir hakyky söwdada başga bahalar barada öňem habar beripdi we bu ýagdaý maglumat üçin ýapyk ýurdun häkimiýetlerine ne tasdikledik, ne de inkar etdirip bolýar. Aýrarlykda gurlaşylan sürücüleriň tasdiklamagyna görä, her litri 1 manat diýilip görkezlen peskili benzin 1 manat 50 tengeden satylsa, bahasy 1 manat 50 tenge diýilip görkezlen benzin 2 manatdan satylýar. Azatlygyň çeşmesi bu hili bir kanunçylygyň dizel söwdasynda hem dowam edýänligini aýtdy. Mar welaýatynyň çägine ýerleşýän ýangıç goýucu beketlerde ýangıç üçin soglan ýükloglarynyň sürücülerine görkezlen bahadan berilýän ýangıjyň ýokdugy, hasanygy bolanlygy ýöne satylyp gutoranlygy aýdylýar diýip çeşme aýtdy. Egerde sürücü sorulýan narhdan dizel ýangıjyny satyn almagy kaýyl bolsa, ýükloglarynyň sürücülerine bu ýangıjyň her litri 2 manatdan satylýar diýip habarçymyz bilen anonimlik şertinde gurlaşan sürücü baýdylýanlary tasdik etdi. Türkmenistanyň beketlerindäki ýangıç üstünçiligi soňky günlerde gün saýyn yaramazlaşýar. Benzin, dizel ýangıçlary günüň aglaby bölegini tapdyrmaýar diýip habarçylarymyz 25-nji noýabrda hem habar beripdiler. Bu maglumatlar Türkmen prezidentiniň täze ýyl bayramçylyk günlerini ähli ýerde tertip düzgünüň puta berza edilmegini gölegçilikde saklamagy tawsyran wagtyna gawat geldi. Emma söhbetdeşlerimiz ýangıç söwdasynda dören ýagdaýyň uzak wagt bäri çylçyrymly bolup galýanlygyny belleýärler. Hökümet uluglarynyň owu hojulyk tehnikalarynyň sarp edýän ýalgyjy Türkmenistanda daşary ýurtlardan satyn alynan enzamlary ulanmak, daşary ýurtda hünärmenleriň tejribelerini peýdalanmak bilen öndürilýär. Nebiti ilki gazyp alyp, soň täzeden işläp, durly görnüşli ýalgyjy öndürýärler. Soň ol ýalgyçlary sarp edicilere bellenen narhdan real bolmadyk ardan bahadan satmak mundan aňryk başartmazmyka diýärin. Deyip yerli çeşme aýtdy. Onun sözlerine görä, ýangıjyň emeli ýagdaýda ardan satylmagy onu öndürýän kärhanalara gymmat düşýär. Şeýle-de çeşme ýangıç öndürjüleriň ykdysady ýagdaýyny milli manadan her ýyl ýygyderli hümmetlenmeginiň hem ziýan bolýanlygyny, olaryň özüni ödäp bilmeýänligini öňe sürdi. Döwlet tarapyndan bellenen bahalar ýangıç öndürüjü kärhanalar üçin çykdyjyly bolýar. Olar özüni ödäp bilmeýär. Bu oýlansykly siýasat Nevit Pudogynyň barha pete gaçmagyna sebäp boldy. Deyip söhbetdeşimiz aýtdy. Aýrarlykda gurlaşylan hünärmenleriň tasdiklamagyna görä, ýangıjy gaýtadan işleýän kärhanalaryň ýolbaşçylary Türkmen hökümetiniň ýokardan narh kesmek, ýangıjy içerki bazarda ardan bahadan satmak talabyny saklap galmagynyň uly ýan berýänligini açyk aýdyp bilmeýärler. Ýangıjyň içerki bazarda ýokardan bellenen ardan bahadan satylmagyny talap etmek, nebiti gaýtadan işleýän kärhanalaryň peýdasyna ters gelýär. Emma muny aýdyp bilmän özleriçe çözgü tapyp, ýalňyç goýuju beketlere näresmi bahadan satmak barada dilden görkezme berýärler. Diýip çeşme bu ýagdaýyň üýtgedilmegini bir ýem wagt ýetenligini hem sözüne goşdy.
iki hili baha sövdanın hilini, beketlere gelýän sürüjülere edilýän hyzmatyň medeniyetine hem uly täsir ýetirýär. Daşary ýurtlardan Türkmenistana gelýän we üst asyr geçýän ýükloglar sowulsa, ýanygyç guýjylar olary höwes bilen garşalýarlar. Sebäbi olar 1 litr dizel ýanygyjyny 2 manatdan töleýärler. Bu ýagdaý aýdylmagyna görä Türkmenistanyň ýükloglarynyň sürüjülerini daşary ýurtly ýükloglar gelýän bolsa, ulaglaryny beketleriň golaýyna saklap garaşyp durmagy mezur edýär. Türkmenistanly sürüjüleriň tasdiklamagyna görä, daşary ýurtlaryň ýükloglaryna bukulup, olary öňe salyp barsaň, ýanygy çalmak aňsat bolýar. Eger olar bolmasa, yerli sürüjülere köplenç ýanygyç ýok, gutordy diýip jogap berýärler. Eger daşary ýurtlaryň döwlet belgili ulaglaryna ýanygyç guýup duran wagtlarynda barsa, yerli ulaglaryň sürüjülerine ýanygyç gutordy diýip bilmän mejbury guýmaly bolýarlar. Diýip bir sürüj aýtdy. Habarçylarymyz bilen gürleşen hünärmenler ýurtdaky baha, nırh gözboýogçylygynyň näçe wagt dowam etjekdiginiň belli dälligini, emeli ardançylygy zor bilen saklamagyň kärhanalary barha agyr düşýänligini aýdýarlar. Resmi taýdan tasdikladyp bolmaýan habarlara görä, ila darasynda häzir geljek ýyldan ýanygyç bahalary hem gymmatlajakmyş diýen howsalaly gürrüňler edilýär. Emma adatlyk bahalar barada aýdylýanlary tasdikladyp bilmeýär. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Amerikanyň prezidenti Donald Trump bilen geçiren gepleşiklerini paraxçylyk lalasy bolmazdan tamamlady. Emma ol Amerikanyň we Ukrainanyň toporlarynyň ýakyn wagtda ýene duşuşjakdygyny, seýlede indiki aý Washingtonda liderleriň sol sanda Ýewropaly ýol wasylaryň hem gatnaşmagynda duşuň geçiriljekdigini aýtdy. Zelenski 28 dekabrda sosial ulgamda Floridanyň Palm Beach şäherindäki Trump'ın Mar-a-Lago rezidensiýasynda ähli meseleleri boýunça mazmuny gurungdeşlik geçirilendigini ýazdy. Ol aýratynda ören möhüm howpsuzlyk kepillikleri bilen baglanyşykly meseleleriň ara alınıp maslahatlaşylandygyny belledi. Biz parahatçylyk çarçuwasynyň ähli taraplaryny ara alyp maslahatlaşdyk we möhüm netijelere ýetdik, diýip Zelenski ýazdy. Şeýle hem inniki adımlaryň ýygyderligini ara alyp maslahatlaşdyk. Biz uzak möhletleýin parahatçylyga ýetmek boýunça howpsuzlyk kepillikleriniň möhüm şert bolup durýanlygy barada alalaşdyk, diýip Ukrain lideri belledi. Zelenski sözüni dowam etdirip şeýle nyktady. Biz toporlarymyzyň ara alyp maslahatlaşylan ähli meseleleri jemleýici görnüşe getirmek üçin eýem inniki hepde duşşak duwarada alalaşdyk. Şeýle hem Prezident Trump bilen onun ýanwar aýyny Washingtonna Ukraina we Ýewropa liderleri kabul etjekdi barada alalaşdyk. Trump'ın Zelenski bilen duşsugy soňky hepdelerde Russiýanyň Ukrainadaky doly gowrumly ursuny bet etmek maksady bilen alınıp baralan diplomatik tagallalaryň netijesinde amala aşdy. Ukrainadaky tas 4 ýyl bäri dowam edýän urusyň dowamında iki tarapdan 1,5 milyondan gowrak isger ýa hilak boldy ýa-da ýaralandy. 2 sagatlyk gurungdeşlikden soň Trump paraxçylyk kepleşikleriniň dogry ugry boýunça ilerleýändigini aýtdy. Ol ýanwar aýynda Washingtonda liderleri kabul etmek mümkinçiligi barada hiç zat aýtmady. Russiýa ursun gutarmagyny isleýär, hemmeler onuň gutarmagyny isleýär diýip Trump jurnalistlere aýtdy, emma jikmejik maglumat bermedi. Trump bilen Zelenski Ýewropanyň birnäçe lideri, sol sanda Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron, Britaniýanyň premier ministri Keir Starmer, Germaniýanyň kansleri Friedrich Merz we NATO'nyň başlygy Mark Rutte bilen hem telefon arkaly söhbetdeşlik geçirdiler. Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Ursula von der Leyen sosial ulgamda şeýle ýazdy. Ýewropa, Ukraina we Birleşen Ştatlardaky hyzmatdaşlarymyz bilen işleşmäge dowam etdirmäge taýýar. Bu urda iň möhüm şert ilkinji günden başlap Ukraina üçin berk howpsuzlyk kepillikleriniň bolmagydyr. Kiev aýratynda Birleşen Ştatlardan emma sol bir wagtda Ýewropadan hem howpsuzlyk kepillikleriniň berilmegini isleýär. Sol bir wagtda Kremliň berk talaplaryna sol sanda Ukraina territoriýasynyň Russiýa berilmegini göz öňünde tutýan şertlere garşy çykýar.
Bilelikdäki metbuat ýygnygynda Trump territoriýa bilen bagly meseleleriň, sol sanda Ukrainanyň Donbas sebitiniň geljegi bilen bagly ýagdaýyň entek çözülmändigine aýtdy. Bu entek çözülmedi, emma epetli ýakynlaşdyk. Bu ören kyn mesele dip Trump bellidi. Russiýa Trump bilen Zelenskiň duşugyndan we metbuat ýygnygyndan soň bada-bat beýanat bermedi. Putinin ýürüti wekili Kirill Dmitriev sosial ulgamda ähli dünýä prezident Trump'ın we onuň toporunyň paraxçylyk tagallalaryna ýokary baha berýär diýip ýazdy. Gepleşikler başlamazdan tähel öň Trump bilen Putin telefon arkaly gurulşdylar. Kreml garasylmadyk bu jaňyň bir sagatdan gowrak dowam edendigini we onuň Trump'ın başlanyjy boýunça bolandygyny aýtdy. Trump sosial ulgamda bu gurulňdyşligi gowy we üren netijeli diýip häsiýetlendirdi. Diplomatik tagallalaryň we alnyp barýan gepleşikleriň fonunda Russiýa egilsigi üren az meýillidigini görkezdi. Hatta Zelenskiň teklip eden Rojdestvo döwründäki wagtlaryň ýaraşygyny hem ara alyp maslahatlaşmakdan ýüzewurdi. Gepleşiklerden bir gün öň Russiýa Ukrain paýtagtyna we onuň töwereklerindäki sebitlere güýçli darbalar urup, howanyň derejesi doňma çäginiň golaýynda saklanýan mahaly tas 1 million hojulugy toksuz galdyrdy.